Essalawmaleýkim göni ýaýlymda bize tomaşa edýän mähriban ildeşlerimiz. Indi şu gün il içinde sylanýan, hormatlanýan Abdyllaýewlaryň agzybir maşgalasynda iň bir şatlykly sene. Gözelligiň ajaýyp mekany bolan Kenar toý mekanynda elbetde hormatly ýaşulymyz mugallymlar maşgalasynda Rozmyrat mollumyň, Durnabat mollumyň agzybir ojagynda elbetde mähriban ogullary Berdimyrat şanyň bu gün durmuş toýy dowam edip dur. Indi myhmanlar siziň ählijäňizi şu günki günde ýaşlarymyzyň durmuş toýuna bir ýadygärlik pursatlara bir agzybirlik bilen tomaşa etmäge çagyrýas. Şu günki toýly gijelemizem Türkmenistan diýarymyzdaky meşhur Aýgül studiýasy ýadygärlik ýazga geçirýär. Ine bu günki günde bagtyýar ene-atalarymyz Rozmyrat mollumyň, Durnabat mollumyň mähriban ogullary Berdimyrat şanyň toýunda ähli näzli nygmatlardan toý desterhanyny, toý saçagyny ýazyp. Eziz myhmanlar, mähriban watandaşlar, elbetde, şu günki bagtyýar juwanlarymyzyň toý agşamyny türkmen estradasynda, sungat äleminde halkymyzyň arasynda bir ýaşlaryň söýgüsine mynasyp bolan, meşhurlyk gazanan söýgüli aýdymçymyz Batyr Çaryýew özüniň sazandarlar topary bilen bilelikde, şeýle hem meşhur DJ Mukam Çaryýew bilen bilelikde toýumyzyň bir şatlygyna şatlyk, şowhunyna şowhun goşar. Are we going out? Of course no doubt Let's celebrate the disco night Invite my friends Pick another dance An angel Bu günki günde toý toýlaýan Abdyllaýewlaryň agzybir maşgalasyny sylap hormatlap, eziz myhmanlarymyz toý saçagyna garşylanýar. Maybe was a fashion magazine She's a movie star or a beauty queen Sweet darling, tell me who you are If you don't know my name, you can call me baby. Ýar ýaşlarymyzyň bagtynyň şany niýetlenen Söýüjilik tortunyň süýjüligi ýaly eziz ýaşlarymyzyň durmuşy şeýle bir süýji bolsun, bagtyýar bolsun! Şeýle hem biziň mähriban ýaşlarymyz iň ýakyn hossarlaryna, bagtyýar ene-atalarymyza söýüjilik tortuny dadyň! If you don't know my name, you can call me baby. You'll be my baby Biziň myhmanlaryny görşümiz ýaly, bagtyýar ýaşlarymyzyň durmuş toýy hiç wagt, hiç zaman gaýtalanmajak, şeýle hem ýatdan çykmajak bir owadan pursatlara öwrüldi. Şeýle ajaýyp pursatlary ýadygärlik ýazga geçiren meşhur Aýgül studiýasyna tüýs ýürekden minnetdarlygymyzy bildirýäris.